بسم الله الرحمن الرحيم. Adam qumuna tene girenden sonra, adam canı çıkandan sonra, her parçanın içinde dolanan näme? Yatacak yer adam yerine tegil bolandan tam haysi ýagdaýda yatanda näme? Aya ahir owadan parça bilen dolanmak şu adama izzet berermi? Ya parçasız yatallığı onu horlarmı? Onun üstüne izzet gününmek ululuk kişiliğe yokmuş. Bila açık belli oldu. Adamın cesedi yerine tegine girecek. Kurçuğa şam olacak, karınça şam olacak, yere şam olacak, sünkten maşgıdat olacak der. Bir vakt bir adam bir kabrın başında eline sünk alıp ağlap duranla bir padişah adamın kabrımıştık da ama ağlap duran diyenle ne danem padişahiye pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Sen servazmın ya sadece memurmun ya padişahın belli olan hakta sen diptir. Yöne şına bilyen diptir. Bir tiki sünk portrolluğun diptir. Ne danem padişahiye pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Tiki sünk portrolluğuna göryen diptir. Adam meger cesedi ondan başka ýagdaý bolarmy? Bolmaz. O kulak asın. Emma adamın ruhu var. Ol asmallara ötüyor. Sen fakat özün ve ey keplep duran fakat özünden çürümde olsa ders al. Ey sesimi eşitýän. Ey musulman. O kulak as. Emma insanın cesedi yere ötüyor. Ruh asmallara ötüyor. Oham insan her niçe Hudaýyň dininiň içinde kärrek bolsa, kärrek periştelere meňdiýär ruhy. Hud Kur'an-ı Kerim aýdýar: "Ila rabbika yawma idinil masaq." Adam aýrylan ruhy asmanlara gaşyn çykarylýar. Biziň de ruhumyz çykaryljak. Ve şu mahal canymyz sag wagtynda, canymyz ba wagtynda niçe insan Hudaýyň mehabbeti we itaatynda bolsa, ruh asmanlara çykanda perişteler ýanyk bolup gitýär. Niçe fasık adam bolsa, fasıklygyna bolady horluk azapda ba ödüne. Oham akıllı insan, pikirli insan, ilmli insan, sawatlı insan, asri kompýuterde, asri ilimde, asri teknolojide näme diýip şulada akylyny pikirini almalylar? Näme hyzmat etýär? Gurçuğa, guma, yere şam boljak bedenine hyzmat etýär. Ey men şu ruhumda bir gözläýin, ruhum men asmallara çykjak. Men ruhumda bir atyrlaýyn, ruhumda bir terbiýet bereýin. Men ruhum asmallara çykjak. Ruhumy perişteleň arasynda awreleýin. Eger ne agzamaly şony, ne gurrun etmeli, ne pikirini şoňa gaşyn bermeli. Näme diýip şeýle bolmaly? Moşk bertenmezen, berdel bimal. Moşk sebowat, namy Pake Zülcelal. Atır üstüne çalsan çal, yüreğine de atır vur diptir. Yüreğin atır näme? Yüreğin menen Allah, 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 Allah diýmek. Moşk bertenmezen, berdel bimal. Bu yüreğine de vur atır vur da käde. Aynaň öňünde durýan, bu gaddaşyň owadalýan, men ruhumda badi. Şu aynaň öňünde dukan pikir et, şu ýaňak, şu dodak, şol el ayak gözgüli garynça şam boljak. Her jere baksaňda. Şola bir hakykat görürüm. Emma içinde ruhun ma hiç kime şam bolup bilmeýär. Lap asmanlara gaşyn gitýär. Hiç kim ona dastbordy ýok. Hiç zat ona el tutup bilmeýär. Şonu men terbiýet bereýin diýmeli. Oň terbiýetine näme? Hudaýyň mehabbeti we itaati. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.